Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly Prezidentimiziň adyna gelen gutlaglar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanyşdyryjy gutlagymyzda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňize hem-de dostlukly türkmen halkyna Gurban baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy we iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Bu mukaddes baýram ähli musulmanlary nurana geljek baradaky arzuwlary durmuşa geçirmegiň bähbidine jebisleşmäge ruhlandyrýar. Jenap Prezident, Size berk jan saglyk we bagtyýarlyk, doganlyk halklarymyza bolsa mundan beýlägem rowaçlyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Tüýs ýürekden hormatlamak bilen Abdel Fattah Al-Sisi, Müsür Arap Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Gadyrly doganym, Alžiriň halkynyň we hökümetiniň adyndan hem-de hut öz adymdan Siziň Alyhezretiňize mukaddes Gurban baýramy mynasybetli tüýs ýürekden mähirli gutlaglarymy beýan edýän. Size berk jan saglyk we bagtyýarlyk, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa mundan beýlägem abadançylyk hem-de rowaçlyk arzuw edýän. Gudraty güýçli Allatagaladan rysgal hem-de bereket eçilmegini dileg edýän. Pursatdan peýdalanyp doganlyk halklarymyzyň bähbidine ikitaraplaýyn dostluk gatnaşyklaryny we dürli ugurlardaky hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmek hem-de pugtalandyrmak boýunça Siziň bilen bilelikde işlemäge taýýardygymy bellemek isleýän. Siziň Alyhezretiňiz, gadyrly doganym, Size belent sarpa goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Abdelmajid Tebbun, Alžir Halk Demokratik Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa mukaddes Gurban baýramy mynasybetli Siziň Alyhezretiňize tüýs ýürekden gutlaglarymy we iň gowy arzuwlarymy ibermek mende uly kanagatlanma döredýär. Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk we bagtyýarlyk, Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa mundan beýläk-de rowaçlyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Beýik Allatagaladan ähli musulman ymmatynyň indiki mukaddes Gurban baýramyny bagtyýarlykda we rowaçlykda garşy almagyny dileg edýän. Haýsam bin Tarik, Omanyň Soltany. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Iordan Haşemit Patyşalygynyň halkynyň we Hökümetiniň adyndan hem-de hut öz adymdan mukaddes Gurban baýramy mynasybetli Size iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Size berk jan saglyk we bagtyýarlyk, doganlyk türkmen halkyna bolsa mundan beýlägem abadançylyk hem-de rowaçlyk arzuw edýän. Abdulla ikinji, Iordaniýanyň patyşasy. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Katar Döwletiniň halkynyň adyndan hem-de hut öz adymdan Size we Siziň üstüňiz bilen doganlyk türkmen halkyna mukaddes Gurban baýramy mynasybetli mähirli arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk, rowaçlyk hem-de üstünlikleri, doganlyk ýurduňyza bolsa mundan beýlägem rowaçlyk we abadançylyk arzuw edýän. Goý, ýurtlarymyzy baglanyşdyrýan doganlyk gatnaşyklary mundan beýlägem ösdürilsin hem-de pugtalandyrylsyn. Size tüýs ýürekden hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Tamim bin Hamad Al Tani, Katar Döwletiniň Emiri. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňize mukaddes Gurban baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy beýan edýän. Gudraty güýçli Allatagaladan Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk hem-de bagtyýarlyk, ýurduňyzyň dostlukly halkyna hem-de tutuş musulman ymmatyna bolsa mundan beýlägem abadançylyk we rowaçlyk dileg edýän. Iň gowy arzuwlar bilen Nawaf Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Kuweýt Döwletiniň Emiri. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň ýurdumyzyň önümçilik kuwwatlyklaryny döwrüň talabyna laýyk derejede ösdürmek boýunça öňde goýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Halkyň Arkadagly zamanasy şygary astynda geçýän ýylda ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlary bilen bir hatarda, dokma pudagynyň önümçilik düzümleri uly zähmet ýeňişlerini nazarlaýan işleri alyp barýarlar. Ýokary tehnologiýaly kärhanalar häzirki döwrüň talaplaryna hemem bazar gatnaşyklarynyň şertlerine laýyk gelýän önümleň önümçilik möçberlerini artdyrýarlar. Häzirki döwürde dokma senagaty toplumlaýyn hemem innowasion esasda döwrebaplaşdyrylýar. Ýokary tehnologiýaly önümçilik düzümlerini döretmek, baý tebigy serişdelerimiziň pagta önümçiliginiň binýadynda dürli görnüşli hemem bäsleşige ukyply önümleň öndürilişini artdyrmak ugrundaky wezipeler üstünlikli çözülýär. Aýratynam, ýurdumyzyň dokma senagaty kärhanalarynda möwsümleýin lybaslaryň taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde dokma kärhanalarynda mekdep okuwçylary hemem talyp ýaşlar üçin niýetlenen ýörite lybaslaryň, sport egin-eşikleriniň önümçiligine möhüm ähmiýet berilýär. Dokma senagaty pudagynda nah ýüplükden hemem ekologiýa taýdan arassa çig maldan taýýarlanan okuwçy lybaslary, talyp ýaşlara niýetlenen egin-eşikler hil babatda häzirki zaman talaplaryna doly laýyk gelýär hemem olar müşderileriň isleglerini kanagatlandyrýar. Şeýle hem talyp ýaşlar üçin niýetlenen okuw lybaslary Kakadaky dokma toplumynda Jeýtun haryt nyşany bilen öndürilýär. Paýtagtymyzdaky Bahar hemem Ahal tikin fabriklerinde, Daşoguzdaky tikin fabriginde okuwçy lybaslarynyň önümçiligi giň möçberde ýola goýuldy. Mundan başga-da, Gökdepäň hemem Gypjagyň dokma toplumlarynda, Ruhabat, şeýle-de paýtagtymyzdaky Türkmenbaşy dokma toplumlarynda talyp ýaşlara, mekdep okuwçylaryna niýetlenen lybaslaryň öndürilýändigini hem bellemeli. Mekdep okuwçylary we talyp ýaşlar üçin niýetlenen lybaslar, sport egin-eşikleri ýokary hilliligi we ekologiýa taýdan arassalygy bilen tapawutlanýar. Dokma kärhanalarynyň häzirki zamanyň ýokary tehnologiýalary hemem täzeçil usullary esasynda işlemegi netijesinde hil babatda halkara ölçeglerine doly kybap gelýän, bäsleşige ukyply önümleriň öndürilmegini şertlendirýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda hereket edýän dokma kärhanalary öz önümleriniň ýokary hil derejesine eýe bolmagy ugrunda zerur tagallalary edýärler. Şunlukda, ekologiýa taýdan arassa çig mal serişdelerini gaýtadan işlenmegi, döwrüň ösen islegleriniň öwrenilmegini esasy ugur edinýär. Şeýle hem bu kärhanalarda öndürilýän önümleriň häzirki zamanyň talaplaryna doly laýyk gelýän derejede gaplanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Munuň özi ýurdumyzda bazar ykdysadyýetiniň şertleriniň ösdürilýändiginiň nobatdaky subutnamasy bolup durýar. Bu bolsa öndürilýän harytlaryň, dürli lybaslaryň ilat tarapyndan uly isleg bildirilmeginiň esasy şertini emele getirýär. Ýurdumyzyň pagtaçy kärendeçileriniň ýetişdiren ak altyn hasyly dokma toplumlaryna çig mal bolup hyzmat edýär. Şeýlelikde, türkmen topragynda ösdürilip ýetişdirilen pagtadan ekologiýa taýdan arassa ýüplükler taýýarlanýar. Bu bolsa dokma toplumlarynyň önümçilik ugurlarynyň işjeňleşmegini, onda bazar gatnaşyklarynyň talaplaryna doly laýyk gelýän önümleriň bolçulygyny üpjün edýär. Bagtyýarlyk ruhy bilen joşgunly zähmet çekýän dokma toplumlarynyň işgärleri önümçiligiň täze ugurlaryny döretmek bilen bir hatarda, önümçiligiň hil derejesine-de aýratyn üns berýärler. Şunlukda, taýýarlanýan önümler ýurdumyzda hereket edýän ekologiýa talaplaryna doly laýyk gelýär. Bu bolsa taýýarlanýan harytlaryň sarp edijiler tarapyndan uly isleg bildirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Umuman, ýurdumyzyň dokma kärhanalarynda hormatly Prezidentimiziň başlangyjy boýunça işlenip taýýarlanan daşyndan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümçiligi artdyrmak boýunça Döwlet maksatnamasynyň çäklerinde yzygiderli işler geçirilýär. Şeýlelikde, dokma önümçiliginde taýýar lybaslaryň önümçiligini ýola goýmakda peýdalanylýan garyşyk matalaryň önümçiligi artdyrylýar. Ýurdumyzyň dokma senagatynyň kärhanalary häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylyp, diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem, dünýä bazarlarynda möhüm orny eýeleýän ýokary hilli we ekologiýa taýdan arassa önümleri öndürýärler. Munuň özi hormatly Prezidentimiziň häzirki zaman tejribesini hemem sanly ulgamy netijeli özleşdirmek we önümçilige ornaşdyrmak boýunça kesgitlän wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Dokma senagatyna degişli kärhanalaryň döwrebaplaşdyrylmagy we täze önümçilik toplumlarynyň gurulmagy milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagy bilen bir hatarda, täze iş orunlarynyň döredilmegini şertlendirýär. Munuň özi ilatyň iş bilen üpjünçiligini yzygiderli gowulandyrmak boýunça hormatly Prezidentimiziň tabşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini aňladýar. Häzirki zaman täzeçil tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan dokma toplumlarynyň işgärleriniň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagyna-da üns berilýär. Şunuň bilen baglylykda, bu pudakda halkara hyzmatdaşlygy işjeň ösdürilýär hem-de özara tejribe alyşmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Munuň özi dokma kärhanalarynyň iş dolandyryjy düzümleriniň işleriniň döwrüň talabyna laýyklykda kämilleşmegini üpjün edýär. Özleriniň ýokary öndürijilikli işlemekleri ugrunda döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan işgärler oňyn şertler üçin Arkadagly Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Şeýle hem olar kesgitlenen wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli zerur tagallalaryny gaýgyrman işlejekdiklerine ynandyrýarlar. Türkmen telekeçileri ýurdumyza daşary döwletlerden getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümleri öndürip, azyk bolçulygyny üpjün etmäge, döwrebap önümçilikleri ýola goýup täze iş orunlaryny döretmäge goşant goşmak ugrunda yhlas bilen zähmet çekýärler. Aşgabat şäherindäki Oguzhan haryt nyşanly süýji önümlerini öndürýän kärhanada Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda uly zähmet üstünlikleri gazanylýar. Häzirki wagtda kärhanada ýokary hilli, datly tagamly süýji önümleriniň ellä golaý görnüşi öndürilip, owadan, göze gelüwli gaplara gaplanýar. Süýji önümleri elýeterli bahasy bilen tapawutlanyp, ýurdumyzyň ähli ýerlerindäki söwda nokatlarynda alyjylaň ýokary isleginden peýdalanýar. Kärhananyň önümçilik kuwwaty ýylda 5000 tonna süýji önümlerini öndürmäge niýetlenendir. Bu ýerde dürli atlar bilen süýji önümleriniň onlarça görnüşi öndürilýär. Şolaň hatarynda dürli agramdaky we dürli tagamly Garagum, Ýyldyz, Aýazbaba, Ülje, Keýik, Maýa, Täç, Aýlagşam ýaly milli atlar bilen öndürilýän süýji önümleri bar. Ýakynda bolsa kärhanada Çopantelpek, Taýçanak ýaly atlar bilen süýji önümleriniň täze görnüşleri öndürilip başlandy. Oguzhan haryt nyşanly süýji önümlerini öndürýän kärhananyň edara binasynyň we önümçilik sehiniň bir binada ýerleşmegi kärhanada işleň alnyp barlyşyny ýeňilleşdirmäge ýardam edýär. Şeýle gurluş dünýä belli kompaniýalarda ulanylýan öňdebaryjy tejribä laýyk gelýär. Kärhanada işler awtomatlaşdyrylan görnüşde alnyp barylýar. Önümçilikde daşary döwletleriň döwrebap enjamlary ornaşdyrylandyr. Häzirki wagtda kärhanada her çalşykda otuza golaý işgär zähmet çekýär. Kärhanada mundan beýlägem öndürilýän süýji önümleriniň görnüşlerini has-da köpeltmek, möçberlerini artdyrmak hem-de iň amatly bahalardan ýokary hilli önümleri halkymyza hödürlemek maksat edinilýär. Hormatly Prezidentimiziň tagallalary netijesinde döwletimiziň berýän goldawyndan peýdalanyp, süýji önümlerini daşary ýurtlara eksport etmegem esasy maksatlaryň biridir. Şeýle hem mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly baýramyna zähmet ýeňişleri, toý sowgatlary bilen barmak kärhananyň öňünde durýan wajyp wezipeleriň biridir. Türkmen telekeçileri halal zähmet çekip, bagtyýar durmuşda ýaşamak üçin giň gerimli işleri durmuşa geçirýän, hususy ulgamyň ösmegi üçin uly mümkinçilikleri döredip berýän Arkadagly Serdarymyza alkyş sözlerini aýtýarlar. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň telekeçilerine berýän kömekdir goldawlary netijesinde Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hususy ulgamyň önümçilik kuwwaty kämilleşip, bazar gatnaşyklarynda bäsleşige ukyply, ýokary hilli önümleri öndürmekde uly ösüşler gazanylýar. Işewür telekeçileriň yhlasy bilen ýerli çig malyň hasabyna öndürilýän gurluşyk önümleriniň möçberlerem barha artýar. Içerki bazarlarymyz bilen birlikde daşary ýurt bazarlarynda Uly isleg bildirilýän gurluşyk önümleriniň hatarynda Mary welaýatynyň Oguzhan etrabyndaky Aga ýany hususy kärhanasynyň işçileriniň öndürýän agaç gyryndysynyň dykyzlandyrylan gatlagynam görkezmek bolar. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzda hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladasyndan ruhlanyp zähmet çekýän Oguzhan etrabynda ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Aga ýany hususy kärhanasynyň Bu iri göwrümli önümçilik desgasynyň işçileriniň esasy maksady halkymyzyň gurluşyk önümlerine bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakdan ybaratdyr. Ýurdumyzda ilkinji bolup gowaçadan we agaç gyryndylaryndan önüm öndürýän bu desganyň umumy tutýan meýdany üç ýarym gektar bolup, onda önümçilik, ýylmaýjy, laminirleýji we barlaghana bölümleriniň binalary ýerleşýär. Bu bölümler dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edildi. Önümçiligiň çig malynyň 70 göteriminiň gowaçadan we agaç gyryndylaryndan bolmagy desganyň esasy aýratynlygydyr. Agaç gyryndysynyň dykyzlandyrylan gatlagyny taýýarlamak üçin zerur bolan çig mal ilkinji nobatda barlaghana bölüminde gözden geçirilip, oň dykyzlygy we çyglylygy barlanýar. Soňra önümçilige goýberilýär. Gowaça baldaklary iri we maýda görnüşli owradyjy enjamlarda owradylyp, guradylyp, oňa ýörite ýelim garylýar. Soňra ýokary we gyzgyn basyşly enjamlardan geçirilip, kesiji enjama barýar we ölçeg laýyk kesilip, taýýar önüm görnüşine getirilýär. Bu hususy kärhana içerki bazarlarymyzda halkymyzyň bu önüme bolan isleglerini kanagatlandyrmaga uly ýardam edýän önümçilikleriň biridir. Türkmen telekeçileriniň yhlasy bilen bina edilen bu kärhanada her aýda şular ýaly ýokary hilli gurluşyk önümleriniň uly tapgyry öndürilýär. Bu ýerde önümleň ýüzüne dürli reňkli laminat örtügini tutmak işleri sazlaşykly ýola goýulýar. Ýokary hilli taýýarlanýan dürli reňkli önümler dürli görnüşli mebelleri, tekjeleri we gapylary ýasamakda, diwarlary örtmekde we beýleki gurluşyk işlerinde ulanmak üçin amatly gurluşyk önümi bolup durýar. Ýeri gelende, bu kärhanada geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende önümçiligiň depgininiň hasam ýokarlanandygyny aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde esasan uzynlygy iki metr 75 santimetr, eni bir metr 83 santimetr, galyňlygy 16 we 18 millimetre barabar bolan gurluşyk önümi öndürilýär. Bu önümler bilen häzirki wagtda içerki bazarlarymyz üpjün edilýär hem-de belli bir bölegi daşary ýurt bazarlarynyň birnäçesine eksport edilýär. Taýýar önümleri daşary döwletlere eksport etmek işleri Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň Mary welaýat gümrükhanasynyň işgärleriniň gözegçilik etmeginde amala aşyrylýar. Ýurdumyzda gurluşyk önümleriniň bolçulygyny üpjün etmek baradaky işlere mynasyp goşantlaryny goşýan bu hususy kärhananyň telekeçileri hususy ulgamy ösdürmek barada uly işleri alyp barýan hormatly Prezidentimize alkyş aýdýarlar. Ýurdumyzyň senagat taýdan kuwwatlanmagynda hususy telekeçilerimiziň hem paýy örän uludyr. Watanymyzyň ykdysady ösüşine goşant goşýan kärhanalaryň biri Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň senagat zolagynda ýerleşýän Belent akaba hususy kärhanasydyr. Häzirki zaman senagatynyň iň kämil enjamlary oturdylan Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň senagat zolagynda ýerleşýän Belent akaba hususy kärhanasynyň zähmetsöýer işgärleri ýurdumyzyň senagat pudagyny ösdürmek barada öňde goýlan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde netijeli zähmet çekýärler. Muňa bolsa kärhananyň işgärleriniň gije-gündiziň dowamynda zähmet joşgunyny togtatman, dört çalşykda dowam edýän işlerini synlanyňda-da aýdyň göz ýetirmek bolýar. Kärhananyň esasy öndürýän önümi Türkmenistanyň Bilim ministrligi hem-de beýleki edara-kärhanalary bilen şertnamalar baglaşyp, ýörite buýurmalar esasynda orta mekdepler üçin ýörite oturgyçlar, çagalar baglar üçin oturgyçlar hem-de oýnawaçlar öndürýärler. Kärhananyň öndürýän önümleriniň çig maly öz güneşli Diýarymyzyň günbatar sebitinde ýerleşýän Gyýanlydaky hem-de Türkmenbaşydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodynda öndürilen polietilen hem-de polipropilen önümlerdir. Türkiýe döwletinden getirilen dünýäniň iň häzirki zaman enjamynda öndürilýän ýokary hilli önümler ýurdumyzyň içerki bazarlaryny doly üpjün etmek bilen bir hatarda, goňşy ýurtlara-da eksport edilýär. Geljekde eksport mümkinçiligini has-da artdyrmagy maksat edinýän bu kärhana Ýewropa ýurtlaryna öz harytlaryny ibermegi maksat edinip, tutanýerli zähmet çekýärler. Kärhanada sanly ulgam doly derejede ýola goýlup, internet saýtlaryndan buýurmalar esasynda öndürilýän önümler dürli görnüşlerde hem-de dürli reňklerde öndürilip, ýokary hil derejesine mynasyp bolan önümler bolmak bilen, alyjylaryň uly islegine eýe bolýar. Halkyň Arkadagly zamanasy ýylyny zähmet üstünliklerine besleýän Belent akaba hususy kärhananyň agzybir işgärleriniň şu günlerki tutanýerli zähmetlerini synanyňda, olaryň öz öňlerine goýan belent maksatlarynyň myrat tapjakdygyna bolan ynamy pugtalandyrýar. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçilik pudagyny kämilleşdirmek barada edýän tagallasy netijesinde täze tehnologiýalar bilen üpjün edilýän hususy kärhanalarda dürli görnüşli bäsleşige ukyply önümleri öndürmek işleri talaba laýyk ýola goýulýar. Mary welaýatyndaky Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Şatumur hususy kärhanasynyň önümçilik toplumynda-da egin-eşik hem-de gap-gaç ýuwujy we olary tämizleýji serişdeleriň döwrebap görnüşlerini öndürmekde-de oňat iş netijeleri gazanylýar. Önümçiligiň dürli ugurlarynda gaýratly zähmet çekýän ýurdumyzyň işewür telekeçileri halkymyzyň ösen isleglerini yzygiderli öwrenmek bilen harytlyk derejesi ýokary bolan önümleri öndürmek işlerine uly ähmiýet berýärler. Arkadagly Serdarymyzyň kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek baradaky aladalary, döwletimiz tarapyndan döredilýän ýeňillikler hususy ulgamda işleýän adamlaryň zähmete bolan höweslerini hasam artdyryp, Olaň halkymyzy ýokary hilli önümleri bilen üpjün etmekde alyp barýan işlerine uly badalga berýär. Şeýle asylly başlangyçlardan ugur alyp işleýän hususy kärhanalaryň birem Mary welaýatyndaky Şatumar hususy kärhanasydyr. Bu kärhananyň önümçilik toplumy daşary ýurt önüm öndürijileriniň iň kämil, häzirki zaman tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edilip, olar kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýar. Ilatymyzy hojalyk we halkyň sarp edýän harytlary bilen üpjün etmek işlerine mynasyp goşant goşýan kärhananyň işçileri Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň her bir önümçilik iş gününi ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Ýaşlaryň uly toparynyň zähmet çekýän bu kärhanasynda esasan dürli reňkli we dürli göwrümli gaplara gaplanan gap-gaç we egin-eşik ýuwujy, agardyjy, tämizleýji, aýna arassalaýjy hemem bakteriýalardan goraýjy serişdeleriň, suwuk sabynlaryň, şampunlaryň, diş ýuwujy serişdeleriň, atyrlaryň jemi 150 den gowrak görnüşi öndürilýär. Bu ýerde öndürilýän çygly süpürgiçlerem özüniň ýakymly hoşboý ysy bilen aýratyn tapawutlanýar. Gündelik öndürilýän önümleriň hatarynda ele we ýüze çalynýan ýaglaram görkezmek bolar. Bu önümler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe halkymyzyň uly isleg bildirýän önümleridir. Harytlyk derejesi ýokary bolan bu önümlere daşary ýurt bazarlarynda-da isleg barha ýokarlanýar. Häzirki döwürde işewür telekeçiler öz önümleri bilen içerki bazarlarymyzy üpjün etmek bilen birlikde, belli bir bölegini goňşy döwletlere-de eksport edýärler. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýýan hususy kärhananyň esasy aýratynlygy, öndürilýän önümleri gaplamakda zerur bolan dürli göwrümli ýelim gaplaň we olaň gapaklarynyň 50 görnüşiniň ýokary tehnologiýaly enjamlaryň kömegi arkaly öndürilmegidir. Dürli görnüşli ýelim gaplary taýýarlamakda gerekli bolan polipropilen çig maly bolsa Gyýanlydaky polimer önümler zawodyndan hemem Türkmenbaşydaky nebti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alynýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe netijeli işleýän bu kärhanada iş depginleri barha ýokarlanýar. Bu ýerde öndürilýän hojalyk we senagat harytlaryň hil derejesine-de aýratyn üns berilýär. Netijede, Şatumar hususy kärhanasynda öndürilýän önümler özüniň köpdürlügi bilen tapawutlanyp, ýurdumyz boýunça geçirilýän önümçilik sergilerinde-de mynasyp orun alýar. Kärhananyň işewür telekeçileri telekeçilik başlangyçlaryny ösdürmäge, milli önümlerimiziň dünýä bazarlarynda giň orun almagyna uly mümkinçilikleri döredýän Arkadagly Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Häzirki wagtda türkmen telekeçileri tarapyndan esaslandyrylýan hususy kärhanalarda bäsleşige ukyply önümleriň dürli görnüşleri öndürilýär. Şol sanda ýurdumyza daşary ýurtlardan getirilýän gurluşyk harytlarynyň ornuny tutýan önümleri öndürmekde ýola goýulýan işler hem bellenmäge mynasypdyr. Diýarymyzda gurluşyk önümleriniň önümçiligi bilen meşgullanýan hususy kärhanalaryň biri Lebap welaýatynyň Halaç etrabyndaky Döwletli döwran hojalyk jemgyýetiniň keramiki bezeg önümlerini öndürýän kärhanasydyr. Hormatly Prezidentimiziň öňe sürýän başlangyçlarynyň ajaýyp miwesi bolan bu hususy kärhana açylyp ulanmaga berlen ilkinji günlerinden bäri Diýarymyzda alnyp barylýan gurluşyk-gurnama işleriniň ilerlemegine özüniň saldamly goşandyny goşýar. Innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmakdan ugur alnyp, gurlan bu hususy kärhanada Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň her bir iş güni ajaýyp zähmet netijeleri bilen garşy alynýar. Önümçiligiň kuwwatlygy her iş gününde 550 tonnadan gowrak çig mal işlemeklige niýetlenendir. Kärhanada Ýewropanyň we Ýaponiýanyň öňdebaryjy enjamlary ornaşdyrylyp, häzirki wagtda bu hususy önümçilikde işçileriň 150-den gowragy zähmet çekýär. Önüm üçin ýerli çig mallaryň ulanylmagy bellenmäge mynasypdyr. Doly taýýar önümler polietilen örtük bilen örtülip, ammara ugradylýar. Kärhanada gurluşykda niýetlenen önümleriň üç görnüşi, klinker kerpiji, örtüji kerpiçler hemem termobloklar, ýagny ýylylygy saklaýjy uly göwrümli kerpiçler öndürilýär. Bu önümler berkligi, az suw çekijiligi, şeýle hem aýaza we gyzgynlyga çydamlylygy bilen tapawutlanýar. Olar dürli howa şertlerinde ulanyş ömrüniň uzynlygy bilen hem häsiýetlenýär. Önümler häzirki wagtda ýurdumyzda gurluşyk-gurnama işlerini alyp barýan döwlet hem-de hususy kärhanalar tarapyndan satyn alynýar. Önümlere islegiň artmagy bilen ýakyn geljekde önümçilik kuwwatlygyny hasam artdyrmak göz öňünde tutulýar. Önüm öndürijiler ýurdumyzda telekeçiligiň ösdürilmegi, şeýle hem şular ýaly döwrebap önümçilikleriň ýola goýulmagy ugrunda taýsyz tagallalar edýän Arkadagly Serdarymyza hoşallyklaryny aýdýarlar. Türkmenistany 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasynyň çäklerinde amala aşyrylýan dürli maýa goýumlary ösüşleriň gazanylmagyny üpjün edýär. Şol ösüşlere Senagat we gurluşyk önümçiligi ministrliginiň Balkan welaýatyndaky Balkan kän müdirliginiň hünärmenleri mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Bu ýerde Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň ruhuna kybap zähmet çekilip, dürli görnüşli magdan-däl hem-de gurluşyk serişdeleriniň öndürilişi ep-esli ýokarlanýar. Hormatly Prezidentimiziň öňe sürýän we üstünlikli amala aşyrylýan taryhy çözgütlerinde Watanymyzyň günbatar sebitini Balkan welaýatyny ösdürmeklige hemişe aýratyn üns berilýär. Bu sebitiň amatly geografik ýerleşi, howa we tebigy aýratynlyklary, gazylyp alynýan dürli tebigy baýlyklardyr magdanlara baý ýataklary we beýleki möhüm mümkinçilikleri Balkan welaýatynyň ykdysady ösüşine, ilatyň iş orunlary bilen üpjünçiligini ýokarlandyrmaga, ýokary netijeli önümçilik kuwwatlyklaryny döretmäge giň mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda welaýatda alnyp barylýan gurluşyk işleriniň depgini barha ýokarlanýar. Balkan welaýatynyň etrap-şäherlerinde, oba-şäherçelerinde alnyp barylýan dürli maksatly binalary gurluşyk serişdeleri bilen ygtybarly üpjün etmekde Türkmenistanyň Senagat we gurluşyk önümçiligi ministrliginiň Balkan welaýatyndaky Balkankän müdirliginiň hünärmenleri has saldamly işleri bitirýär. Öňdebaryjy kärhanada şu ýylyň başyndan bäri 12 million 975 müň manatlyk dürli gurluşyk serişdeleri öndürilip, bellenen meýilnama 116% ýerine ýetirildi. Bu döwürde magdan däl serişdeleriniň 707 müň 763 kub metri, gurluşyk önümleriniň bolsa 46 tonnasy taýýarlanyp, möhüm gurluşyklara ugradyldy. Häzirki zamanyň kämil önümçilik tehnikalary bilen ygtybarly üpjün edilen kärhanada öndürilýän önümler diňe bir Balkan welaýatyna däl, eýsem, Diýarymyzyň ähli sebitlerine-de polat ýollar arkaly yzygiderli ugradylýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy Türkmenistany 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasynda gurulmagy göz öňünde tutulýan il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli desgalardyr ymaratlaryň gurluşygyny zerur bolan gurluşyk serişdeleri bilen ygtybarly üpjün etmegi baş wezipä öwren kärhananyň hünärmenleri Halkyň Arkadagly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine besläp, has-da gaýratly zähmet çekýärler. Hormatly Prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň türgenleriniň yzygiderli geçirilýän halkara ýaryşlaryna işjeň gatnaşmaklary olaryň ýokary netijeleri gazanmaklaryna uly itergi berýär. Türkmenistanyň türgenlerinden ybarat bolan wekiliýet Aziýanyň çagalary atly halkara sport oýunlarynda özleriniň ussatlyklaryny görkezerler. Russiýa Federasiýasynyň Wladiwostok şäherinde sekizinji awgusta çenli dowam etjek oýunlarda biziň türgenlerimiz sportuň dürli görnüşlerinde çykyş ederler. Türkmen türgenleri eýranly, gazagystanly, özbegistanly, gyrgyzystanly, owganystanly, päkistanly, liwanly, taýlandly, mongoliýaly, hindistanly, russiýaly, ermenistanly deň-duşlary bilen bäsleşerler. Sport dost-doganlygyň, hoşniýetli gatnaşyklaryň esasy guraly bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny badalga berlen Aziýanyň çagalary atly halkara sport oýunlarynda aýdyň görmek boldy. Sportuň sagdyn jemgyýeti kemala getirmekde, ýokary netijeleri gazanmakda, dostlukly gatnaşyklary ýola goýmakda ähmiýetli orun eýeleýändigini durmuş aýdyň görkezýär. Halkara sport oýunlarynda ýurdumyzyň ýaşlarynyň şowly çykyş etjekdigini aýdyp bolar. Sportda ýeňiş gazanmak bilen birlikde tejribe toplamak, kämilleşmek, täze dostlary tapmak hem özboluşly üstünlikdir. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda 28-nji iýulda sagat 20-den 29-njy iýulda sagat 20-ä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup ýagşar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 22-27 gradus maýyl, gündizine 32-37 gradus yssy. Kenarýaka etraplarynda 27-32 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 24-29 gradus maýyl, gündizine 34-39 gradus yssy bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 23-28 gradus maýyl, gündizine 35-40 gradus yssy bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 24-29 gradus maýyl, gündizine 36-41 gradus yssy bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 21-26 gradus maýyl, gündizine 32-37 gradus yssy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa galyp, günüň ikinji ýarymynda az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda on-on iki metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 26, 28 gradus maýyl, gündizine 35, 37 gradus yssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 29-na magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagy garaşylýar. Eziz watandaşlar, tomus paslynda howanyň derejesiniň ýokarlanýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, Günüň ýiti şöhlesinden goranmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda Döwlet adam üçindir! Hoş sag boluň, eziz ildeşler!